Sultan Sancar yarım asıldan uğrak devam eden hükümdarlığında ilmi ve medeniyete howandarlyk etmekde nuska olan sultanların biridir. Biz Türkmenlerin tarihi hakkında ulu işler eden akademik Bartolda her näçe ulu sarpa goýsakda, dünya dereceli bu alymyň Sultan Sancar'ın okap hem yazıp bilmeýänligi hakyndaky aýdanlary umuman Seljuklaryň islendik bilimden daş bolandygyny aýdýanlary bilen ılalaşmaýarys. Çünkü ilımsız, sowatsyz sultan hiç wagt töweregine alymlary üşürip oturmaz. Olaryň söhbetini dinlemez. Olara hemayet elini uzatmaz. Sultan Sancar bolsa öz döwründe alymlary töweregine jemläp, olara goldaw beripdir. Arapşynas meşhur terjimeci Reglijiň aýdýşy asmanyň ýyldızlary kän, ýön olaryň hemmesinden ýol uğur alınmaýar. Uly meşhurluk kazanan Sultan Sancar ýaly ejdatlarymyz bolsa, ömründen nuska almaly parlak ýyldızlaryň biridir.